hem de hemişe dua ediye. Şu duası bize muhim ey Müslüman doğullu. Allahümme erina izzet ta'a ve zullel ma'siye bizim etmel dualarımızdan. Hazreti Cafer Sadıkcan dua ediyormuş. Allahümme a'izzani bi ta'atik ve la tuhzini bi ma'siyetik. Ya Rabbim sen taatın bilen meni ulult, bana izzet ber. Sen taatın bana gelse men şonna ululuyan, men şonna avraya yetiyen, şonna men ulukan adam bolyan. Meni de narahat etme günahkarçılık bilen. Yani öz başıma kavup bana tawfiq-i hidayet nesip bolmany, menne nefsi şeytana ağlanıp günahkar bolsam menne qyn görýän, şu günahkarçılık bilen men narahat bolmaýyn, narahat etmemenlikdir. Ey Müslümanlar, şu ulukun bir zindagide bolmaly zatlardan bizim jamiamizde kan metrah bolmaýar. Qysgaça dersi Allahümme erina izzet ta'a ve zullel ma'siye. Hatmen etmeli dualardan. Ya Rabbim şu ibadetdeki adama bir ulluk gelýär, şu ulluğu biz ibadette gözleýli. Ulluğu biz haramda gözlemäýli. İzzeti biz haramda gözlemäýli dua etmek vazife. Ya Rabbim şu günahkarçılık diýeni Hudaýdan daşaltýa, ýanyndaky fereştelerini hawya. Şu günahkarçılık adam bir kiçeltýä Hudaý Taalaň ýanyna, şu kiçiligi bize gawjy düşündir diýipdir. Yani näme? Yani şu Peygamberimiz dua edýänmişdik. Allahümme erina haqaiqal eşya'i kema hiye. Ya Rabbim her zadyň bolşuny maňa şoň öz bolşy ýala kökel. Gijany gije görsen, günnüzi görsen sen bir haqiqat. Gijany günnüzi görüp günnüzi gije görsen bolmady ki ey Müslüman dogan. Günahkarçylygy sen izzet bilsen, emma sogabyda bir borç bilsen, bir ulukon bir qiyinçylyk bilse, ol adam Hudaý Taaladan daşalýar ey Müslüman. Şu bizim zindagimizde bolmaly. Yani ibadet nesip etse öz ýanyndan özüň hoş bolmaly. Günahkar bolwersen ey Müslümanlar, Hudaý Taala Kur'an-ı Kerimde aýtdy: "Euzu billahi mineşşeytanirracim. Fe emmel insanu iza mabtalahu rabbuhu fe akramahu ve na'amahu fe yekulu rabbi akraman. Ve amma iza mabtalahu faqadara aleyhi rizqahu fe yekulu rabbi ahanan." Hudaý Taala jogap berýär: "Kella. Adam dünyasy oňana Hudaý Taala hormat etdi diýýär. Ýok, günüň şu qiyinçylyga düşenlidi Hudaý men pesheltdi, Hudaýyň dergasyndan daşallym diýýär, oňa Hudaý Taala kella diýip jogap berýär. Ey Müslüman, şu gudrat gurrunlardan boynumdan sawyan, Hudaý Taala bir welläni dünýe bilen siýlamýar. Bir nefere de dünýe bilen ihanet edmeýär. Dünýäsini kemip şu ihanet bolup düşmeýär. Bir hadis kudusi we Hudaý Taala aýdypdyr: "Her kimi men hormat etsem, şoňa ibadet nesip eder" diýipdir. "Inni la ukrimu men akramtu bi kasrati dunya." Men bir nefere hormat edip ikram edemde, oňa men dünýäsini kaneltmeýän diýipdir. "Wa la uhinu men ahantu bi qillatiha." Dünýäsini kemipde maşina alyp bilen, jaý salyp bilen, işe girip bilen, günüň şu bir könek bilen ýylon kaýgez berem bolsa, doğur iwiski de iwismeýän bolsa men beýdip oňa ihanet etmeýän diýipdir. Ihanet näme? Ibadet nesip etse men bir bennäni siýladygym, emma günahkarçylyk bolsa men o benden gözümden sawdygym diýipdir hadisi kudusida. Ey Müslüman, biz şumat gıybet berip bilmeýän bolsak, wagan Hudaý Taala bizi kan mehabbet edmeýär. Hudaýyň ýanyna daşalyp barýan. İzzet ta'a ve zullel ma'siye şu. Günahkarçylyk zindigiňde kan elberse, bil Hudaý Taala seni özünden daşaltjak bolýar ey Müslüman dogan. Gaftan kawulmaň ury, günahkarçylyk diýen atdy bolmaklyk. O nämeden şiri? Birinti adamyň izinden zeňurmasaň, birinti adama habaryny almasaň, birinti adama peýamy bermeseň, belidem ýokmaýarlygyda şu sana. Ya birinti adam mesela yüz vermeýän, ýokmy dogşa? Doga edende lezzet ýok ey Müslüman. Şeýle doga etdiň, dogan kabulle. Ya doga edende fikriň yüz ýörük gitýär, bir aglap bir tehajjutda, ya bir halwetde aglap doga edibileňa. Ýa-da-ki Hudaý Taala bir etmeli bendigin edip bilmeseň, bilsät dersät Hudaý Taala seni innemýär ey Müslüman dogan. İnnemeklik ya innemesizlik dünýe bilen näl. Allahümme a'izzani bi ta'atik. Hazreti Cafer Sadık dua edýänmişdik. Ya Rabbim, meni ulult ibadetiň bilen ulult diýänmişdik.
Dünyası olalarına näme peýda bar? Ey musulman dogan, namaz peýdasy ýok. Namaz nesip edenak, bir arasa gezme nesip edenak. Ertiden taňaşam bir gözün arasa saklap bilenak. Ertiden taňaşam gulagyndan bir gawza deştip, bir däne teleke gulagyndan gitmän saklap bilmese, o dünýede näme peýda bar ey musulman dogan? Tarihte bir adamlar geçipdir ey musulman. Ol adamlar ýaly bolup ýaşamak biziň öhdämizden hareç. Bir wagt bir jowan oglanlaryň biri geçipdir tarihte agdalýa. O benne Huda awadan oglan bolmaly, Hudaý Taalaň dosy bolansaň ýüzüne nurly awadan bolýar. O hammany bir Hudaýdan baş heleýiň biri bir halwete akydip zina etjek bolupdyr. O benne bilen. Şu taada zina etseňe galar diýipdir, hiç kime eşitdirmer. Emma özüň iffetiň saklajak bolsaň, pakbazy çykarjakda bolsaň, men şu taada gyýgyrar, maňa tajawuz etjek bolýar, maňa tohin etjek bolýar diýip awraýyňy dökörn diýipdir. Gyn zada musulman dogan. Kan öýlerde de şumatda türkmenler arasynda da bolýar musulman. Bize aýdylýar. Bir ýerik barya algasyndan çyry jowan oglanlar, gafyny gulplyar. Berigiňden geç. Ýolsam dökimen gyýgyran şu taada maňa tajawuz etjek bolýar diýip şoň wesiles bilen ey musulman berigisini aldyrmany, öýden sagaman çykmany razy bolan päk jowan oglan türkmenler arasynda da bar ey musulman dogan be. O hem yankı jowan oglan näjire bolar kabe. Zina etmese awray gitjek. Tohmet kömürden gara. Etmesen ýene de milletiň arasynda ýüzüňe tek boljak. Aýman gözeşdesi bar diýiljek. İstede Hudaý Taaladan daşaljak. Näjire bolar kady pikir edipdir ey musulman. Allahumme arina izzet ta'a we zullal ma'siya. Ma'siyet diýen insanyň şekesti, taat diýen insanyň piruzisi, awraý, izzeti şonu düşündür diýip doga etmek gerek. Ey musulman dogallar. O hem kellesine gelipdir, Hudaý Taala ilham edipdir, onu o zenana gaýdypdir. Bolýa diýipdir, men zina edeýin bir sanjam gasya, deşşüä gitjek diýipdir. Deşşüä baryp deşşüýiň nejasetlerini ennam janyna çalypdyr. Özün bulaşdyryp gelipdir. O hem bulaşdyryp gelende ýanky zenanyň tabiaty tutulupdyr ey musulman dogan. Tabiaty tutulup onu kawuk göberipdir. O näme ennam jany isli. O hem sonu öýe gelip duşaljak bolupdyr, namazly oglan ey musulman dogan. Duşalanna ennam janyňky tezekle nejasetli hemmesi mesk bolup akdy diýär ey musulman. O jowan oglan bilipdir ey musulman. Üsüň nejaset bolsa bolsun. Emma Hudaý Taaladan daşalmasak bolýar diýipdir ey musulman ol adamlar. İnsana gerek ýerşitasy. Sen 100 defe nejasatda daşyň bulansa bulansun. Asl nejaset Hudaý Taalaň ýanyna. Her ayet bertu az-zulumatu gam anzi bibaki o gostahisthem. İnsan Hudaý Taaladan daşalsa bir garalyga düşýär. Bir zindegisi garalýar, awadatyň süýjüligi gitýär. O taadaky hafaçylyk, asl insanyň hafaçylygy daşyňda hafa bolsun. Hudaýdan daşalmasak bolýar diýip hemmet edipdir ey musulman dogan. Ondan ki Allahumme a'izzani bi ta'atik. Ya Rabbim sen ta'atyň bilen men izzet tafaýyn. Günäkärçilik bilen men narahat bolmaýyn. Men ýykyp barýar şu günäkärçilikle diýipdir. Yani musulman adam günäkär bolanyny öý ýykylmaly, ýüregi ýykylmaly, narahat bolmaly. Näjire boldy bu diýip. Ýüreginden narahat bolsa Hudaý Taalaň asl söýýän zady şu ey musulman dogan.